أول المجد كتاب وقلم ومساءات سهاد وعنا لو شغلنا بمهم عن أهم أبدا ما ضحك الدهر لنا. Cemaatler bir fikretten görün. Elhamdülillah şu 3 milyon içinde yaş ulu yaş kiçi, ahun qaraçı, savatlı, öylünmedik ba. Şidirman söz. Bir yerde din terbiyet berilýän bolsa, dislap terbiyet berilmeli. Bir yerde ijtimai terbiyet berilýän bolsa, evvel şunu aýtmaly. Bir adam ijtimai terbiyet berilipdi da, her yerlerde bolsun. Bir öýüň içinde bolsun. Ya amuziş pervereşin üstünden yürüyen bernameler bolsun. Ya bir adama iktisadi terbiyet berilýän bolsa, şunu aýtmaly. Şul adamın zihnini bolsun, bir adamın mali, bir adamın cani, bir adamın abraýyna hurmat koymak men wezifemdir diýip şoň ganyny siňmeli. Bir adama siyasi terbiyet berilýän bolsa, musulmanna Muhammed Peygamber şey diýipdir diýip şoň terbiyetine salynmaly. Bir adam infiradi terbiyet görýän bolsa, werziş edýär, şoňda terbiyetine aýdylmaly da. Erheliğin arasını zindigin terbiyet berilýän bolsa şunu aýdylmaly. Kaş aýdylýan bolsaydy, dünya musulmanlaryň ýanyna we musulmanlar da kän ýerde abatlyk görerdi. Musulmanlar da kän ýerde abatlyk görerdi. Erheliği bolupdyr, izdivac edipdirler. Erheliği aqd edilipdir, ikisi baham gezmeli. Hinizde ýadyny ýokda, oğlun şoklu bolupdyr. Men şol adamy hurmat koymak lazım wezifemdir diýip ya erheliğini ya heley erini bir gezek kulugyna aýdylmanlarda. Bir gezek agdylmanlarda. Ey cemaatler, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın beren nasihaty ýerde agdylmaly. Bir sahabalarynyň boyunlaryna dakyp Qurban ay hormatly ay, Mekke-i Mükerreme hormatly şäher. Qurbanlyk gün hormatlyň adamlyň da abryşyjy hormatlydyr. Adamlyň da jany maly hormatlydyr. Yani näme? Yani şunu bir hormaty etýän adamyň günäsi agyr. Ey cemaat, aqylaş ogluň şoň ýanynda aýtmagy. Yani bir adamı bir hormaty etmegiň günäsi agyr. O bir adama hormat koymagyňda sogaby kän. Çün hemme insan musulmanlaryň bir zihni wada, hamana tesbih sanamak dinine bas sogap, umra gitmek sogap, emme biri-biriňe hormat koymak bir dinin bernamasydyr diýip insanlaryň zindigisinden hasf bolup barýardy. Emme Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ulu milleti saket edip nämeýdir kan Peygamber, nämeýdir kan alim jahany saket edipdir, aýdypdyr biri-biriňiň hormatyny saklamak lazım diýipdir. Ine musulman adamyň bolmaly ýagdaýy biri-birini hormat koymak. Qadim türkmeniň meseli wada, hanawadaň içine aýdýar. İki doğan, üç doğan, ağı ini, urşotur, ucu şotur diye. Oňşmasaň da doğan bilerek oturanyň gowudur diýip bir türkmeniň bir meseli wada. Galmagallaşyp boluverse, narahatçylyk boluverse de, ýene bilerek oturanyň gowudur diýip bir kadimden türkmeniň aýdýan kefi bar. Emma şikep, öz nazarıma 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl bäri tätil bolup barýardy. Her kim öz ağı ini doğunun yanına yaşamasa rahatrak yaşayadı. Çünkü doğunun arasında, kaynatan arasında, gelinin arasında yaşasa narahatçılık kendine. Müslümanın hali şüzüre olupdur da. Yoksa bilerek bolsa qowda, yok indi bir form olupdur, azbes bir hurmatiken, azbes qiylu qalken,
az bes kep qatnatmakkan bir kepin üstüne 100 kepten 1000 kep koyup aylanya görmeyini koymayını rahat yaşayın dip her kim başka yerde hatta bir togur başka şehirde yaşasa rahat yaşayadı. Kulağım dinini narahatçılıktan dip Müslümanın bolmalı yağdayı biciri değil yönüşücüre olupdur. Bir erheli canı bilen rahat etse de bir togur yerde kaynını rahat edene. İlti rahat edene. Er rahat etse hele rahat edene. Bir doğun rahat etse o rahat edene. Yağdaya da bir pakirde. Başka yerde yaşayın niyede. Bir misal aydın kimlerden Allah'ın dostlarından ona evliyaullah deyiliye, veliyullah, Allah'ın dostları. Yerde yaşaptırlar, Hudayın dostu olup yaşaptırlar. لقد كان شخص من الأكابر يقع في الفقراء فحضرته الوفاة فقالوا له لا إله إلا الله فقال لا أستطيع فعلمت من أين أتى bir Hudaýyň dostlarynyň biri aýdýa bir iman kamil adam bir adam mady mydam awu dillidi bir 5-6 nefer 5-6 nefere mydam azalky haýdardy diýe bir adam 5-6 nefere mydam azalky haýdardy men şol adamy tanıýanny Oham şu azalı kefayetyen adam ömrünün ahırı yelli ve adamlar daşın alıp La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah aydip tu qalar menne aytjak bolyan niptir başaramak diptir yank azab berýän adam Oham bu Hudaýyň dostu näme diýe bir imany kamil adam. Billim diýeşiň dilinän diýip tutulurlygyny. Ýortyp şu aza eşitýän, aza görýän adamlaryň üstüne bardım diýe. Aza berýän adam, eziyet berýän adam öljek bolupdy. İman kelimesi agdyna gelene. Bir imany kamil gowy adamda ýortyp şu aza eşitýän bir ömür şoň kefiniň etegine ýaşarlyň üstüne bardım diye. Şoň özi ýanyk bolup aýaklaryna ýykylyp, jan şoň günäsini geçiň, şoň bagşlaň iman kelime agdyna gelmän nudip aýakyna ýykyldım diye. Ýalbardım, jan bagşlaň şoň nidim, olar bolýa bagşladyk sen ýalbaryp duň diýdiler. Oňam öwürlip geldim ýanyna, la ilahe illallah diýip aýdyp durdy diye. La ilahe illallah dip aydıp durdu diye. La ilahe illallah dip aydıp durdu diye. Ve es'alullah Teala kabul tevbeti. Bu qavadım näme diye. Kan dua ettim Hudaýaşyň tawbasy ölmäke kabul bolsun dip diye. Ene imany kamil adamyň edýän işi daş. Ne enesi ne dädesi ha şo yatan adam. Bir azawy bir pest adamyň biri ha. Emme şoň ömrüne, şoň imanyna, şu imanly dünýeden geçsinip, şoňa hormat goýup, arada ýortup sen şonu bagşla dip. Näçe nefere barp ýortup, sen şonu bagşla, sen şonu bagşlasana. Aýaklaryna ýykylyp, aglap, bolýa diýip, bolýa bagşladym diýdirip, maň ýanyna gelipdir, bide indi iman kelimesini aýdypdy. Indi dua etmäge oturdum, Hudaýaşyň tawbasyny kabul etdi. Agdyna iman kelimesi geldi dip. Şenidem ki merdan rah-ı Huday dili düşmanan ra nekardan tang akhtura ki müyesser şevet in makam ki ba dostanet khilaf est jang Hazreti Sa'di aleyhirrahmâ diye Huday ona cennet-i firdevs verdi. Şenidem ki merdan rah-ı Huday dili düşmanan ra nekardan tang eşitdim diye Hudaýy için imanladım düşmanlarynyň da göwünden ýerler diýipdir. Ay sen haçan ewliya bolarsyň sene içeriň menen oňşaň akdypdir. Şenidem ki merdan rahy Hudaý dili düşmanan ra nekardan tang tora key müyesser şevet in makam ki ba dostanet khilaf est jang
Gowurşmal saçan maşynna gatnaşyp biren men oň şaňak diýipdir. Nädirek ewliýalyk makamyny görjek diýipdir.